Düýnem gully bugün beg bolan ärler, hoşlaşdy dar dünýäň gytmagy bilen, ertiri görmeýän ey sowa körler, oýnaşmaň erkeň rıtgaly bilen. Hemmelerdendirler hakyň gözünde, guýdan çykaryp müsür düzünde, Yusufu şakylan dünýäň ýüzünde, oýnaşmaň erkeň rıtgaly bilen. Günnüniň dogýandyr onuň şapagy, birden geler rızkyň bagtyň çapary, Türkmene baş kıldy yetim sapary, oýnaşmaň erkeň rıtgaly bilen. Garyplyk aýyp däl, göriplik aýyp. Güläýme ýoksulyň ýüregin gyýyp, kör bolup şeytanyň ýoluna uýup, oýnaşmaň erkeň rıtgaly bilen. Bugün tende bardat, ertir başgada, ýygnap ýetişmerdiň çübüp başlata, ýüzýerinji bardyr, ýüzde paşmasa, oýnaşmaň erkeň rıtgaly bilen.